Salam, mehriban dogallar, mehriban dostlar. Kanalyma geleniňiz üçin teşekkür minnetdarlyk bildirýän. Bu men käşirden işdäçir taýarlaşymy siziň bilen paýlaşmak istedim. Sebäbi bu işdäçir gaty tagamly bolýar. Her gün taýarlasam da çağlarym hewet bilen iýerler. Käşirden işdäçir diýilende biziň gödüňizde kare işdäçir gelýär. Ýöne men öz çağlarymyň maşgalarymyň isleýi boýunça bu işdäçiri başgarak taýarlaýan. İşdäçir üçin gerekli zatlar gyzyl burç, gara burç hemde dut isleňize görä eger awy ýemeği halaýan bolsaňyz gyzyl burçy köpräk etip bilersiňiz. Ondan başga da eger käşir tüýüji däl bolsa birazajyk şekerem goşýaryn. Koriandr otun ulanýaryn, bu ot käşir bilen garşanyna gaty tagamly bolýar. Kare işdäçirine hem ulanylýar. Sirkäniň ýerine limon ulanýaryn. Ondan başga da 4-5 diş tarmsak, bir uly soğan, eger kiçiräk bolsa 2 tane soğan, soğany köpräk ulanýaryn. Bu gerek gyzyl käşir bilen tar käşiri garyp ulannym. Diňe gyzyl käşirden ýa-da diňe tar käşirden hem edýäryn. Ukrop hemde petruşka goşýaryn. Zeytun ýagy bilen günabakar ýagy garşdyryp ulanýaryn. Zeytun ýagy ýakymly ýys berýär. İlki bilen käşiri gyrgyçdan geçirip, artykmaç suw çykyrýaly dudatyp birazajyk goýaryn. Oňa çelli beýleki datlamy taýarlaýaryn. Soğany halka şekiline dograýaryn. Sarımtagy ownyk şu görnüşde dograýaryn. Indi ukrop petruşkany ownyk dograýaryn. Soňra bolsa gazana ýagy goýup, soğan bilen tarmsagy gowurýaryn. Soğan bilen tarmsagy gowja ýumşaýança gowurýaryn, ýöne gyzardamak. Eger siz halaýan bolsaňyz gyzardyp bilersiňiz. Mehribanlar, işdäçir üçin gerekli önümleriň tanawyny we ölçegini men videonyň aşagyna goýaryn. Soğan sarımsak gowurulýança käşirimize seredýär. Eger suw çykan bolsa, onda hökmät suwuny aýyrmaly. Menkide birazajyk suw çykypdyr. Onda da men ony süzgüçiň kömegi bilen aýyrdym. Inni bolsa burçuny, duduny, şekerini goşýaryn. Koriandr otuny düp ondan soňra goşýaryn. Ondan soňra gowuran soğan bilen tarmsagyny ýagy bilen bile gyzgynlygyna şu goşan zatlarynyň gün üstüne goýýaryn. Indi derre ukrop bilen petruşkany goşýaryn we garýaryn. Çaltyrak gow edip garýaryn. Ondan soňra bolsa ýarym limonyň suwuny tykýaryn. Soňra ýene bir gerek gowja garşdyryp, bir sagy doly sowudyjyda saklaýaryn. Ine mehribanlar, meniň käşirden işdäçir etişim şeýle.
Serediğiniz için size minnetdarlyk bildirýärin. Videolaryň baradaky pikirleriňizi, maslahatlaryňyzy kesgürlerde ýazsaňyz sizden hoşal bolardym. Inniki videolarymda görüşýänçä hoş sag bolan. Goý beýik biri bar sizin her biriňizi öz penasynda aman saklasyn.